Essalowmaleýkim mähriban adamlar. Gyşyň bezegi gar. Ak zat alnyňa ýagşy diýýär. Allajan hemme ýagşy maksat myratlaryňyz hasyl bolsun. Ine Aýdy Muhammetjan bilen bizem bir arassa howadan bir dem alaly hemem bir garlary göreli geldik. Mähriban adamlar, täzeli işlejek bolýan. Ýöne siz bilen maslahatlaşaýyn diýdim. Nähili temada aýdym ýazsak bolar. Öz pikirleriňizi aýdyň kommentariýalarda görjek. Ondan elmydama-da siz bilen bilelikde maslahatlaşyp çykarýanymyz gowy bolýar. Men size älem gowulyklaryny arzuw edýän. Elmydama owadan ýaşaň, owadan boluň. Janyňyz sag bolsun. Aýdymuhammetjan, sen näme diýjek diňleýjilere? 24-de bat alyp uç. Gowy kabul edil Allajan. Ýöne häzir Arzuw ýoly. Göçme toý parasynyň täze serialy bar. Bu Emil Markeden ilkinji serial. Başgaça gidýär. Nu tipa kak skaži. Tipa kuhnýa. Tipa kuhnýa. Tipa kuhnýa ýöne beý diýmek bilen, beý diýmek bilen biz ogurlyk edemzok. Polnostýu ssenariý üýtgedilen, polnostýu başga waka gidýär. Başga artistler, ýöne sut kuhnýa, şu tagamlar i Arzuw ýoly toý mekanyň naýbaşy tagamlary. Bir üýtgeýän zat orsça gürleşýäs munda. Smeşno. I don't understand Russian language. Ну давайте как сделаем. Вы на туркменском, я на русском, и ты на английском. Объясним, чтобы что Давайте ştaýski gürläliň, ştaýski. Ştaýski gürläliň. Şonda normalny bolýar. Karoçe, kino türkmen dilinde bolýar esasda. Boldy. Men size düşündirip aýdym podpisçikler üçin. Bana men orsça düşündireyim, sen türkmen dilinde düşündir. Senem Bolýar. iňlis dilinde düşündir. Daway. Düşündiňmi? Ýöredikmi? Başla. Давайте заново. Заново снимаем. Давайте, давайте заново. Her diýen Aýyrjak, aýyrjak. her diýen sözümi men orsça öwürjek, sen iňlisçe öwür. Daway. Salamlaşyp başlaýaly. Salowmaleýkim, Давай mähribanlar. заново. Salowmaleýkim, mähribanlar. Всем привет, наши дорогие подписчики. Да. Hello everybody. Ine şu ýene-de täze seriala başlaýas. Arzuw ýolunda. Restoranda perewod etdi orsça. Да, вот мы начинаем э, новый э, сериал э, типа кухни, да? Yes, we have, we are starting new uh, movie uh, series uh, about the kitchen. O, netijeden alyp çykýas. Bar zadyň üstünlik. Да. Э, дай бог, э, заберем, уходим. O, zabiýam Gowy ýer. Biz alma ýerini bilýärmiz. Menden kiti. Sen Hadi. Will be fantastic, interesting, and of course uh, success for us. Bar ýa üstünlik. Ýöredik. Biz başlaýar seriala. Merhaba gitme. Gitsin Давай. Essalamu aleýkum mähribanlar. Ine bu gün bizler ýene-de bir täze bilen begendirmek isleýäris. Bu gün biz Arzuw ýolunda täze işe başlaýarys. Э, Здравствуйте всем нашим э, подписчикам. Вот мы с рестораном Arzuw Ýoly начинаем новый проект, э, новый сериал, короткометражный, да? Yes, hello everybody. We're starting to shoot the new uh, movie series about the Arzuw Ýoly restaurant. Uh, it's about the kitchen. Ine şeýle-de bu gün biz ilkinji naharymyzy, ýagny balykdan kenar takgaz balygyny bişirip başlaýarys. Э, Вот наше первое блюдо будем э, изготовить вот такие хорошие, э, качественные и э, сладкие э, скумбрия, кенар, э, производство кенар, да, это, правильно говорю? Кенар. Теперь Вот хорошего, чтобы делать, готовить что-то, надо качественные э, материалы. Kenar balygy. Да, продукцию нужно, да, не материал, продукция. Давай, kenar. So this is a small advertisement, and uh, this is a local brand, Kenar. And it's a fish. It's a ready fish that would, you would taste it and you will forget everything. It's very sweet. Netijeden balyk pişirmeli bolsa, et pişirmeli bolsa hem nesip bolsa alyp çykýarys. Yzyna gül ýaly bolýar. Size-de tomaşa ediň, baha beriň diýýäris. Мы всем еще раз говорим большое спасибо. И мы первое блюдо, чтобы первый удар всегда должен быть. Мощный, да. Поэтому выбрали Kenar. И сейчас будем сделать, потом попробовать, да, изготовить, да. Yes. So it's all about again about Kenar, the brand. Uh, we will taste it, uh, then we will uh, start the movie. Если будешь кушать Kenar, вот маленький сыночек через некоторое время будет как большой çynar. Работаем, Arzuw ýoly. Alyp çykýas, Arzuw ýoly. Ine, şu gün 800 adamlyk toý. Şu taýda, şu günki toýda üç taý toý berende erkek üç taý iýen naharlaryndan öýlerine baryp hilerini hem şu nahary bişirip ber diýmek. Eger şolaryň gowy bişirmeýän diýseňiz, diýerin kow. Düşündiňizmi? Düşündiňizmi baryny? Şuny başla. Işiňiz bolmaz. Bolmy? Sen krupny. Sen fol galpagyň gowma? Ýok, ýok, ýok. Huýdursaňyz. Huýdursaňyz. Emre normal normal. Bu gün arzuw ýoluna Alaksan täze işe başlady. Halal indi. Göçme toý palatanyň jogapkär gapjanyk ujusy. Ýa başlanmaz şu. Halal başlasyn. Men görgüliş Amana şerif berin diýip. Indiki rollarda Amana hasam daýaw etdirip diýjek welin hadi men gadrym ýok. Men gadrym ýok. Bozulma bozulma Azat gadryňy bilerin. Geçäýde gelme. Men Sen Resul. Resul geç brat. Resul çopan. Ýeňil ol. O. Aýmy? Слишком. Pes etdi. E normal ýol Kelýän alýan ben. Pes et, pes et. Şuňa. Belki. E şu kilim geçen geçen. Baş kaç tane? Ýükleme gerekler. Baş kaç tane? Ýok bolaý. Sapar be. Maýa. Şol nahar et. Ýa kim nahar size diýäýseňiz. Dogry gaksiýa sap. Aý, doga gidip, bu da. Nire gaço? Çete galar. Maksimum. Maksimum. Ana indi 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 kreý bolup başlady. Ana indi naharyny çykyp urdy. Düşündiren deňiräk diýeliňdir. Awa hemen düşdi. Öçür telefon, öçür bak. Goý, gyzym, gyzym.